Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 20 noyabr 2025-nji ýyl. Bugünkü söhbetdeşligimiziň temasy hem Amerika bilen baglanyşykly boljak gönüden hem de Ukraina bilen. Gelin onu Amerikadan başlaýyn. Ýadyňyzda bolsa, entek Donald Trump wezipe saýlanmaka ýeňiş gazanmaka diýip aýdaly, Amerikada oňdaş töweregiňde bir topar şular ýaly maglumatlar peýda boldy. Donald Trump Putin gollap geldi. Munyň sebebi nämeden diýen soru her bir adamdy dörep bildi. Onuň aýtmak gerek, sebäp onuň özüni alyp barşy ine Putinni şeýle akylly adam, şeýle men dostum, ýani şular ýaly gowy bar. O bilen duşaryn, saýlanma kaýdyp menne uruşy 24 sagatyň dowamyna ýatyran saýlasaňyz bolýardy. Ine ondan märim 11 ay bolup barýar wezipe gelenni uruş häzirim dowam edip otur. Ýöne şo taýda Donald Trump'a bildirilen ynamsızlykmy, ýa ýöňkelýän günämi, ýa myjabatmy, ýa töhmetmi, şolaň biri, esasy oňa ýüklenýän zat maglumatlarda berilýän habara göre Donald Trump ýa-ni Jeffrey Epstein bilen dost eken. Jeffrey Epstein kim bolýar? Onu uzalym aýdypdyk, ýene bir gezek ýatladyp geçeýin. Epstein ýa-hili waýsa türkmençe geçerse hem maşennik hem aferist. O adamın gowuny görüp, bu adamın gowuny görüp, soňra bulary eýle akdyp, beýle akdyp, ýaşy ýetmedik gyýla bilen gezdirip, soň bular surata düşürüp, garaz şular ýaly ine şantaj bilen meşgul bolup, özüne milliardlarça pul toplanady. Ondan şol Epstein'i 17-nji ýylda tutup türmäge basýarlar, soňra şol türmede gümürtük ýagdaýda on jesedi kamerada tapyly. Özüni emedipmi, ýok edipmi, öldüripmi, ýa biri kömek edipmi, oň bellesi ýok. Ýöne şuňkun Jeffrey Epstein dünýäde ýok. Ýöne onuň goýup giden müňlerçe, 10 müňlerçe ýazgylary bar. Kim bilen näme gepleşik edipdir, kime näme ýanky hyzmat hödür edipdir, kim bilen nira uçupdyr, kim bilen nerede ýatyp turupdyr diýen ýaly maglumatlar bar diýip aýdylýar. Jeffrey Epstein'in öz samalyoty bar. Ya bolun o samalyot hem kişinin uçmak üçin niýetlenen näle aýdylşyna göre şol samalyotyň oturguşlarynyň ýerine ýanky ýatmak üçin niýetlenen kravatlar bar diýen. Ondan Atlantik okeanyna bir ýerde bir adasy barmyş. Şu samalyot gidip şu takoýny, ondan şu taýda keyip saparlykdan soň ýene de şu mihmanlaryny ýygyna getirýän eken. Mihmanlary kim? Jeffrey Epstein. Iň ýokary wezipeli adamlar. Amerikanky, beýleki döwletlerinki ýene de o da bir de kän garap aýdylşyna göre. Amerikalary gyzyklandyrýan mesele Amerikan öz içindäki ýagdaý. Donald Trump näçe aýtsa da men Jeffrey bilen dostlar aran kesdim diýdi. O ýaşlykdan bäri bile gatnaşan dosty, ýolbaşy, biznes partner diýip maglumatlar berilýär. Bile duran, gülüşüp duran, gujoklaşyp duran, gyýla bilen düşen suratlarym bar. Olam ýeterlik onu goýdular. Şol ýanky Amerikan iki partiýa dolandyr ýa-da gezekligini aýtyp üstün çyksa ýa rüstem bolsa, şuňkun Respublikanlaryň eline döwleti dolandyrmak. Adyn öňün ol ýanky aýdaly Bidenyň elinde häkimet. Bular bir-birine garşy hereket edýär diýilmedimi? Bidenyň tarapdarlary ýani demokratlar şunu hökmen çykaryn, Epstein'in dokumentlerini aýan edin diýen. Donald Trump'am ýok gerek gel, oňam tarapdarlary ýa Respublikan partiýanyň azalarym ýok, biz onu etjek gel, o taýda görürýär zat ýok ýa Trump'a ýöňkarýal günah ýok diýip geldiler de şuny çeldi.
Ýöne ol görýäňim Donald ýa-ni Elon Musk'ın başda Trump'ın ýanynda. Soň ikisiniň arasy aýlysdyr, sonra Elon Musk'ın çykyşy aýdyldy. Şol Epstein'in hemme dokumentlerini halka çıkarıp görkezmeni talep edýärdi. Ine şondan soň bu güýjap başlady. Hasam şu mesele. Ine ahyrky netijede muny iki hepde ozap şu ýaly karar berildi, teklip edildi. Yani Amerikan yani aşağı palatası yani vekilçilik palatası şunu seyretmeli ya garamalı. O tayda da burayda 450'den gowrak deputat var şolun hemmejigi diýen ýaly bir agızdan ses berdi diňe bir deputat garşy boldy. Halan hemmejigi ses berýär şo rezolýusiýany kabul etýärler. Ýagny şo Epstein'in hemme ýazgylaryny çap edip halka ýetirmek barady. Ondan o tayda kim günahkardar halkın özü ýa-da adalet sud karar çykarar diýip aýdyldy. Ine şonu kabul etdiler, soňam şol aşağı palatan kabul eder, wekilçilik palatan kabul eden kararyny ýokarky palata, ýagny senat tasdiklemeli. Senatda da köpçülük, gen almaly ýa-da köpçülük ýa-ni elinde bir Respublikan partiýanyň wekilleriniň elinde. Onun senatörlerim allılarda bir ağızdan hemmesi şonu çap etmelidiler. Ene bilem serpikten aydana dönürdi bütün dünya yankı siyaset ben gızıklandıryan adamlar. O nahil beyle oluyor. Bundan bir ay ozuluma yerde tutudur yok. Biz şonu çap etsek o tayda çap ederlik zat yok. Bizim prezidentimize o töhmedat yanı diyen yani. Inne bolsa hani şonu çap edýärsi bir agazdan ses beripdirler. Onuň emesi var, giriş tarihi var. Onu Trump aýdypdyr. Çap edin şol o taýda maňa garşy hiç zat ýok diýen ýaly terzi aýdypdyrdy. Demek bu näme aňlady? Ýa şol bar dokumentleriň içinden Trump'a degişlerini aýrypdyrlar eýen. Şoň üçin Trump arkaýyn urulýar ýa-da şol bilermeler daşyndan habar berýärdi. Olya menden maslaman şu önkülürden maslan diýdi. Trump'tan odur kim şu Jeffrey Epstein bilen nira uçan bolsa nira giden bolsa nira dinjaran bolsa soradan maslaýdyň diýdi. Senatum şonu ýemedi ýa-da şonu öňe itekleýär şu pikiri. Diýmek şolar bilen çözülýän şäler ýa şolar suwda ýa derine geçekýän şäler Trump'yň 4 ýyl möhredir eşekde. Ýa bir ýyla geçip bar. Yani 2 aydan soň bir ýyl oturýarmy. 2 aýymda aýýarmda. Ine bunun zat şu. Enne şu Amerikan içi edilýäni gaýnap duran gadan ýaly. Min garşydaşlarym, min tarapdarlarym. Bir-biriniň üstüne şu mahal dürli garşylyk bilen çykyş edýärler. Ýöne Trump'ın emesi aýdyl reytingi diýilýärdi. Adı Avrayı günden aşağı kaçýar. Şu mahal geçen 2000'dan 39 bolan bolsa şu 38% götermeýär% diýilýär. Demek Trump'ım jogap bermeli boljak da bu zatlara. Ine Epstein kim ol aslında? Biraz şuna düşünüş vermek gerek. O çıkıp durda materyaller. Ol şol näme eken mesela aýdyl islenmek bir senator bilen Amerikanyň bir prezident bilen ýa ýene bir bankyň başlygy bilen dost bolýar. Ondan olar şu ýanky samolyot bilen eýlek gezdirýär, o ýanky şol ýaşylarmy, ýaşy ýetmedikmi, o ýetenmi, şolar bilen o samolyotyň öz içinde şol dünýäni aýlanyp berýär diýär. Ondan gerek bolsa şol Atlantikadaky öz şahsy adatyny rataýdan soň dinjal benim ýerine gelýän ekenler. Ondan we olarda näme isleýär? Ana geldik dinjalyny maňa gaýrat etdi plan ema hasaby $50 milyon geçir, ýa $100 milyon geçir, ýa $20 milyon geçir. Ene şeýdip şol şolun üstünden para peşkeş alýan ekenler. Eger olar onu etmese diýmek görkezýändir de hem ýerde surata düşürilsen olar niýe gitsin. Şolon beýram diýip aýdylşyna göre entak belli däl ady tutulýan şo Barack Obama başlan Clinton'a marmy şo taýda diýerler. Indi şolardan maslaýlyň diýdi. Bulan ikisem
Clinton'am Obama'da bilirkim demokratlar. Donald Trump bolsa Republikan partiýanyň wekili. Inni bular sorardan maslahatyň şu demokratlardan Republikanlara gelek gelýänse Trump'yň möhredi oturýar. Ene şular ýaly Amerikan içinde şumak oýnalýan fiýasy oýun men görüşime göre ýa bilermeliň aýdysyna göre şulardan ibaret. Enne Jeffrey Epstein'in ýygnan pullar bir hasaby ýygnalan pulun mesberi $1 milyard geçýärdi. Diňe birji hasaby. Şo girdi çykdy, olugro diýip bundan ali aňryk geçiri, aňrydan beýle geçi. Şo gelýän pullun emedini ýitirmek üçin, ýygyny ýitirmek üçin durly operasiýalar geçip beren adam ekenne. Maşenliň bulusy. Ene diňe bir hasapdy 1000-den ograk transaksiýa geçirilipdir. Umumy hasabyny aýdylyşyna göre de şu hasap demeden geçirilen pulun mesberi $1 milyard ýarym diýip aýdyldy. Eger men ýalňyşmaýanmarsam, $1 milyard onuň ýene üstüne näçe ýüz milyon. Ene şondyň bir hasabyny. Başga ýerlerde on adyny meselem guramalar açylypmy, on adyny yer berilipmi, durly kärhanalar şoň adyna ýazylan ýa on adamlaryň adyna ýazylan. Gara şu ulukan ýeme jenayet otaýdy. Onuň otaýdy da Amerikan banklaryň gatnaşanlar. Olar nädip özüni aklamaly. Eger şunça ýanky ýuwulmady gara pullar Amerikada aklanylmasa ýa para peşkeş edip geçirilmese diýmek olaň jogapkärçiligi bar. Sebäp dünýäde bilişimi diýäli, şol alys-çalys umumy ullanylýan pul, dünýäde esasy pul ana dollar bolupdy. Dollar birligi. Inni olam şu korrupsiýon skemaň üstleri bilen işlenilýän bolsa onda diýmek kime inanmaly galan döwletleriň milletleri ýa ýol başçylary. Inni şu mesele ortağa çykypdy. Mesela şuň kunaýdan atmara Hytaýyň ýuwany şular ýaly jenayet edip durdy. Onu mu aýtmak gerek? Ýok da. Emma dollarda mahinasiýa edilýär, maşenlikler şular ýaly işler edip oturdy. Fakt näçe diýen çykypdy. Inni çykdy. Şu mahal köpesi. Inni bilemek Trump'ın işini başga bir mesele sowmak üçinmi? Ya ýeňilleşdirmek üçinmi? Ya başga niýetler bilenmi? Ukrainada da edil şolar ýaly korrupsiýon iş açylýar. Amerikada Jeffrey Epstein'in hatlary bolsa, Ukrainada Timur Mindic'in işi bilen bağlanşyp bilen şu mahal näçe gün geçen hepden birinji gün bugün 10 mirlenji gün şu gün almagal Ukraina'nın geçiyor. Uruş gidip duran yurtta pul ogurlaýarlar yurttaşlar. Onun garip gasar ogurlaryna şu iň ýokary wezipede oturan adamlar Prezident Zelenskiy ýakyn dost bolarlar, kärdeş bolarlar. Şolaryň iň esasy Prezident Vladimir Zelenskiy işdeş, kärdeşi, business boýunça partneri, ýoldaşy, business boýunça haýsy business, onuň aýtmak gerek. Ol kwartal 95 diýip bilen ýa-ni show business bardy ýa. Şagalanly geçirilýän toýlarda, festivallarda, ýurtlarda bu gazançlar bar, bütün dünýäni şol sany Orsiýet, Ukraina, Belarus her ýurtlarda çykyş edýärdi olam. Şular ýaly güýçli reputasiýasy bardy, gyzykly çykyşlary bar. Şol sany Zelenskiň özüň. Ine şol kwartal 95-i döreden iki adam ýaşaňy eýelik edýän iki adamyň biri Zelenskiy, beýleksem şu mahal jenayetde aýyplanýan Timur Mindic. Timur Mindic biznesmen, bir topar proýektlaryň üstünde işläp oturan, ol näme aýyplanýar? Ýa-ni Ukrainada Atom diýen döwlet edarasy bar, guramasy bar. Şolam Ukraina'nın öz içindäki 3 tane işläp duran atom energiýasyny öňlerýän stansiýalar bar. Atomly. Şol üçüsiniň eýesi şol Ukratom. Şolarda şu taýda ýerleşdirilen adamlar, kimisi minister,
kimisi orunmasary, kimisi şu edaran başly. Şular hemmejigi dil döwüşüp, şol Ros atamdan, bağışlan Ukratamdan ýa-ni pul ogurlaýarlar. Nämäňisi bilen? Jerime ýa-ni salgyt salýarlarda, türkmenlerde diýerler, bilemem, şu ullanýarlar, o 90-njy ýyllarda ullanyp şapka bermeli, şu pulun üstüne pul bermeli. Ine şol şapkany ullanýarlar Ukrainada. Meselem bir edara gelýär, şol ýa-ni Ukratamdan ýa Ukrainergeden harid alýan energi, elektrik togun. Ine şoňa aýdaly 1 milyon tölemeli bolsa, ondan soň gapdalyna 10-15 göterimini soň nagyt pul bilen şulara ertip bermeli. Bermesen sana elektrik togum ýok. Diýmek, sizem soň bizini urşa rezerwden aýryp, sizin urşa tarap uğratma hakkymyz var, şonam edersip, gorkuzyp, ürküzip, ine şeýdip paralýan ekenler. Şol paraňa meşweri şu urkunyň hasabyna göre minimal alınýardy. 100 milyon dolar. Adam däl, köpem däl, şol aýdylýan summa şol, diýmek 100 milyon bar bolsa diýmek dowamym bardyr. Häzir olar gider bu iş. Ýöne başda açylany şol. Bu işi kim alyp barýar? Ýene bu abreviaturasy, ýa-ni Ukrain dilinde aýtsak NABU. Nasionalny Antikorrupsiyon Büro Ukrainy. Ýani terrora garşy işleýän milli büro. Ukrainaň milli bürosy. Bular öz işini öz başda gurnaýarlar. Şoň işgärleri 15 aýlap şu Ukrainada energiýada işleýän ýolbaşçylyň telefonlaryny dinläpdirler. Kim bilen gürleşýär, kim näme diýär, kim näçe pul talap edýär, kim näçe töleýär, pullaryny ýere barýar. Ine şu 15 aýda ýygnalan materiallaryň sany müňlerçe. Ine şoň bir uzuny hany çap edip başladylar. Sesleri bilen, zatlar bilen Ukrainada. Bilem edil ýanyp duran oduň üstüne benzin sepenýaly reaksiýa döretdi halkyň içinde. Adaletli reaksiýa diýip aýdyn. Sebäp halka jany pida edýärdi, serhedini, öz ýurduny goramak üçin. Bularam halkyň ensesinden uruş edip duka ogurlyk edýärler. Şoň üçin indi bu iş göni halka çykarly, aýan edildi. Indi netijesini wagtyny görkezerler bizim size ýetirir. Ýöne aýdylmaly Ukrainada näme de bolsa halkda demokratik şertde kanunyň işleýän döwletinde ýaşamak isleri var. Öz döwletini güllap ösdürmek isleri var. Bular olar näçe prezidenti çalışdylar, ýöne sistema çüýürüp. Ýurtdaşlar dogry düşün. Şo biz näme üçin elmeden aýdyk gelýär. Bizde hökmen lüstrasiýa geçirmeli, hem KGB arhivler açylmaly. Şolar edilmese sen ol gyzyllar gymmatly ýol başçyny saýlandydy. O şeytanyň azyryny özüniňki diýilýär, onky jinayatkar töweri var. Ine şolar şunu mandyrýar. Görköz wazirýaly, görköz manazirýaly, ýeňsesini ne diýýär, bilip edýär, bildirmän edýär, garaş korrupsiýa galynar. Sebäp näme üçin? Lüstrasiýa geçirilmedi. Zelenski geçirecekti, onu geçirtmediler, elini urdular. Yoksa malu Paraşenka diýilýän, yan türmede oturmaly. Yulia Tymoşenko bilen ikisi bir otogdamy, ýa goňşy kameradamy. İkisi jenaýetkar. Öňkü prezident hemmesi jenaýetkar. Hemmesi Ukraina baýlygynyň ýa-ni bu ýerasy gymmatlyklarynyň, harby ýaraglarynyň ana Orsiýada berdiler. Ya başka devletleri, bu deger degmezine sattılar. Afrika devletleri, miram, bir yerde yara var olsa sattılar. Şahsı bakbıydı şu. Şuma dünyada ullanılan yaraglardan ölýän adamның sany, şol Ukrainadan çıkan yaraglaryň hasabyny diýip da var. Bir bölügini, hemmeti däl elbetde. Ine şuň ýaly korrupsiýon döwletde eger gönden badabat ýa-ni geçirilmese illüstrasiýa. Onda diýmek erti şu jenaýetkarlar seni eýdip beýdip taktdan düşürüp öldü. Ya sana diýen etdirerler,
ya da seni ýok ederler. Zelenskiň düşüngüni şol. Menim öz pikirim aýdynçydy. Zelenski turu başdan aýtdy. Men halkym üçin näme gerek bolsa etmäge taýýar. Janymyň beren gerek bolsa diýdi. Uruş turany ol çağaryny alyp gaçyp gitmedi ýurdun daşyny. Hemmejigem şo taýda Ukrainada Kiýewde. Elbetde gowru aslynadyr. Ýöne olar ýurdu taşlanagar. Şu neçel islenlik gepleşikde Zelenskiň aýdýan zady. Biz alasy islenlik alasy oturup gürleşme taýýar. Ýöne biz Ukraina bütewligini bir bütew döwletligini hiç kime tapşyrmakçy däldi. Ine şon üçin hemme kişinin gözünün öňüne bir çöp bolsa-da pürs edip görkezýärler-de. Ine alasy gelýän adam däl, ýogsa meýam uruş ýatyrylmaly, her gün her hepde 6-7 min adam ölýärdi. Hawa ölýär, olar öz watanyny gorap ölýär. Bolya ölmesin onu so galan eger so beýlekliň etjek bolşýar ýa Orsiýadyň edýän teklibi ýa Trumpyň Putini gorlaýşy diýmek Ukrainanyň lükkeligini Putiniň eline bermeli, soň erti gelip olar näde edýän bolsa-da jazalanýan bolsa, öldürýän bolsa-da ýa Putine degişli bolýar. Şo gerek Ukrainalaryň düşünüp oty. Zelenskiň bilip oty. Şu real kagada gol çekdi, bolly oturdy. Onuň öz halkyny diwary soýap bir gezekde 10 gezege matar. Sebäp şunça gan ökül. Ukrainada da milyona gola adam ýa wepat bollar. Ine Zelenskiň şuurkun, asly ýa kalu ense artist adam, ýa bir sunwata hyzmat etmeli adam, bir ýagşylygy gülüp oynap gezmeli adam, ine başyna şolar ýalyny gowa düşdi. Onun begenýänler de şu kunsa prezident bolup oturanlar. Ýöne näçin? Çekmeli, saýlanypdyr. O halkyň öňünde borjy bar, ol borjunyň eýesi. O gapdanyny aklyr, näme ogurlady, näçe ogurlady, o eline kitap depterçesi ýokdur. Bolaýanydyň haýsy tutsun, ornuny kimi getirip otursun ýene sonra bar. Ine so Türkmenistanyda degişli sonra ine şuň kun Ukrainada degişli bolupdy. Kimi getirmeli? Lüstrasiýadan geçen akdy ine şuň hiç berdi. Näde şuň bir minister aýyrdy, ol ýanky gorunmak ministerini öňkü aýrylany. Alar ýa götürüp gaçyp gitdi bilemek näde bu Israilmi Angliýadamy yumurtkan bahasy 5 saý bolsa şon 10 mäsden satyn alýan eken. Afarna dediýän eken. Ýanky goşun üçin. Ene. 3 sagymmadan satyp ara tapadyň mövzusyny oraya. Yüzüne dikdiler ne şu ine dip. Şondan soň ol basylmady, wezipesinden aýryly ogurlanjy pulunu ýany bilen alyp gitdi. Ine korrupsiýa. Ine size lüstrasiýa, geçilmese şeýle bolýar ýurtdaşlar. Ana on ornu ýanky Ömerov diýip birini getirdiler, asly Krim Tatarly ýöne familiýasy Ömerov aýdyşlaryna görä olam Israiliň garajdanyny. Olam indi şuň kunna şu mesele döredi boli, ýanky mindisli mesele, indi olam şuň açarly Ukraina dolanan akdaşar ýurtda gepleşikler geçirýänni. Bärde aýdýarlar, şu işin içinde Ömerowyň ýanky Zelenskiň adam bar, özüm bar diýip mene şol real maglumat berdi. Nä derejede bar, bilip bilmediğe salyp bilir, ýa şu işi den gatnaşan ogra şärik bolup durmy, ol entäk belli däl. Ýöne şolaryň atlary geçýär diýdi şu telefondan dinlenenlerde. Ýa ýene bir ýerde. Ona aýtmak ýöne şu bolup duran zat, ýa şu jenaýat. Ilkinji nowatda ýurtdaşy Ukraina döwletiniň ýanky bilen öz başlyklygy diýilýärse, garaşdylar. Şoňa urulan urgy. Indi Ukraina öz başlyk bolmaýar, şular ýaly ýol berýän bolsa, ýa şular ýaly çydap oturjak bolsa. Ýöne halk köçe çykyp başlady, öz talapyn etdi. Ine bir mant başdan ýanky mundan 2 gün ozan Ukraina ya düýünmelýär. Ukraina parlamenti o taýda da 450 deputat oturýardy. Şolaryň içinde näçesi bolýar men häzir aýdyp bereyim. 323 deputat gatnaşypdyr. Şo gatnaşan deputatlary ýanky ýustitsiýa ministri bar. Ukrainanyň familiýasy bir jemgyýet okaýan ştaýda German Gerashenko hemde ýanky energetika boýunça minister Svetlana Grinchuk. Şulukysini
wezipesinden ayırmak barada teklip girdi. Premier Minister, Ukrayna Premier Ministeri Rada, yani onun meclisine teklip girdi. Şuna katnaşan adamlar hemmeci bir ağızdan ses veriyor. Şu Duman zayına gelirler. Dumangan bağışlan Radan zayına. Sebep Ukrayna deputatlar hemmeci Ukrayna'da da onun munna kaçıp giden börelerim vardı. Ya gelmeyen oturanlarım var. Şonun için ine so 320 deputat ses verdi. Şuları vazifesini ayırmak. Bir ağızdan karşı saklanan yok diye aytıldı. Bütüne başlanıcı. Beýleki adamlarım var. Ýene de bäş adam tutulupdyr, saklanıpdyr. Şo ministrin kömekçisi, ömesi, ofis müdiri näme ol bir. Ene şol ýüplük çekler gider oturur, onuň näme bilen gutarýar. Onu ine wagt görkezler ýurtdaşlar. Şimdi şolar ýaly karusel Amerikada ana aýdylyn diýilýän görün o ýanky Epstein Gate diýenler Ukrayna'da bolsa şol Mindis Gate diýerler. Şol gate diýmek şol tupan turdan şol ýanky milleti tolgunduran zatlary ýa tolgundurýan zatlary gate diýip aýdylýar da bir bolmalar zatlar bolup dursa ene şonu gate diýilýär. Akyra sığmajak zatlar. Ana. Onuň ýeme ştaýda bir Ukraynadaky beýleki ministerliklerim bar. Şoň üçin şumahan dün Prezident Zelenski Türkiýede Istanbulda Prezident Recep Tayyip Erdoğan bilen duşuş geçirdi. Şol bir wagtyň özünde Amerika'dan 2 sany köp ýyllarly general Kiýewe baryp şo taýda öz barlaklaryny geçirip ötdi. Ýene-de bir topar adamlar barypdy. Şu korrupsiýon sistemini açmak üçin. Nämeden gelip çykýar? Bu gurrunkan ýurtdaşy bizi emmejin jikmejigini aýtjak bolsam men siz bilen bir hepdelep ekrana çykman oturmaly. Ýöne bir esasy görýän zatlama aýdyp berin. Näme üçin şo tak bardy? Sebäp bir ýanky Timur Mindiçiň öýü dökülenni, şoň öýünni ýanky wannasyna çeldi. Şol bağışlan boldy. Hajatxanasyň sıçylýan ýerine çel gyzylyn oturuş goýulan. Bir beýleki millet ýaly halk ýaly kafirni ýeme sirti ýerleşmeýän bolmaly çemelli. Ondan soň öýünden entep plombasy açylmadyk haltadaky pullar çykýar, dollarlar, Amerikanky. $100. Olum beýdip Mindiçiň eline gelmäge hiç ýyl mümkinçiligi ýok. Şoň Amerikan dollarlaryny iýerleýän ýöreýte gurumy var Amerikan ýödürni. Şu korrupsiýon sistemini seredi. Ine şolara iş. Ine olaram gelýär ota. Sebäp şol adatda durmuşdak adamlar ondan alýar $100, mundan alýar 50. Ýygnap goý 1 million martyn tapawdy. Ýöne dürli seriýeli, dürli nomerli. Eýem ullanan ýa dolanşykda bolan pullar. Bu bolsa ente sep açylmadyk, paçka açylmadyk. Kutusu açılmadık, daşında da yankı Amerikan, yankı plombolu möhür duran haltalar. Ene, şu çok ya Mindiçiň öýünden. Bir näme hil pul bolup bilen. Bir Amerikanyň ýa-da Ýewropa döwletleriniň şol Ukraina kömek diýip uğradan pullary, uruşuna kömek, ýaragyna kömek, iýmitine kömek, garrysyna, gurtusyna, pensiýasyna, sosialna garap bir ýerde kömek edilmeli pul bolsa şolaryň içine girer. Diýmek, şo pullary degerli ýerine ullanma, ine özü bilen urupdyrlar. Ine pikir edip görüm. Şol adamlar ýaşamalymy ýa ýaşamalydyrmy? Nähil heýwan bular? Uruş gidip dur, şo halkyň aglyny akyn haky alyp özlerine ine baýlyk toplaýar. Onun üçin bular ine suut başlady da halk başlamaýar. O frontdaky adamlar gelir ýygyna dolan. Onun üçin dat bularyň gönüne tohumy bilen. Ine bular da uruş gidip duran ýurtda şeýle bolýan bolsa, ine 3 ýyl ýarymda halkyň ahar gazabyna şu derejä geldi da ine. Türkmenistanyny men deňeşdirmek üçin aýdym. Ine 34 ýyl bäri halkyň gazaby içinden. Kalbini, yüreğini, her ocaktan diyen ýaly şol haramlanda hökümrewalar tarapyndan ejir çeken 1-den, 2-den, 3-den masalap adamlar var. Her bireydi.
çekmedim diyen, men azat ýaşap böldüm diyen ýokdur. Ba iki o töwregindäki o yalakalar olur bin adam hatawyny da göremär. Ine şu ýagdaý, indi şuň kun Ukrainada bolup duran ýagdaý Türkmenistanyň içinde şol ýuwaşyk bilen daş töwregini tutapdy, tutsalar entak ýanyna uğranar. Ine bir gün partlar bol, ine şonu dat olunam gününe. Nerden biler ýadyny gora tapar. Şol ýanky bir tapılan pullar var. Olar elbette konfiskasiya ediler. Şuma diýme mindis şu habary eşitip bir näçe sagat öňünden niýe gaçyp gitdi diýdi Ukrainadan. Şuma Israilde, täp ol Israilin hem garajdanyny eken. Seredin. O näçe gaçyp gitdi diýmek bir habar beripdir da ona. Derrew ýokdur ştaýdan ýoksa bir saatdan sen tutýarlar. Gitmäge mümkinçiligi barmy? Ýuridik tarapdan bar eken. Köp çağaly adamyň ýurtdan girip çykma hakkı var. 3 saat bolsa ýa. Ukrainada şu karar var. Bolýa, ýöne şuny, ýa-ni NABU, Ukraina Antikorrupsiýon Bürosy ýerleýän bolsa, on mäş aýlap dinleýän bolsa, näme üçin şuny çel saklap geldiler? Ine şulan mesele. Näme sebäpden? Diýmek, men pikir edýän bulara aýdylandyr da, fas diýençe şolary elurman aýdan günümiz çyksa dersiň, ine şonu biz ýeme dolu bilen daşyny gabap alyr. Zelenski bilen biledi. Şämi? Mene şeýle görýän ýagdaý. Ýogsa on mäş aýlap dinläp sen näme görüňde çaldyrjakmy, aýtdyrjakmy ony. Bermelekenne bir kaýdyňlardan soň ne edip oturan korrupsiýasy şu diýip. Tapawy ýok, şol döwre çeller 50 milyon ogurlan bolsun, 70 milyon 20 milyon tapawy ogurluk bar. Näme üçin onu açylanak ýa aýdylanak. Ene bilen mesele. Diýmek, şuna bu da adamlaryň öz watanyna, öz halkyny bolsun diýip işlenak diýen netijesi gelip çykýar da ştaýdan. Näme üçin beýle bolýar? Eger olar kanun doludur, aýdylşy berja edýän bolsa 30 güniň dowamyna iş açmaly. Ene kanunyň aýdýan zady şol. Edildimi şol? Ýok, näme üçin onu näçe aýlap dinläpdirler? We netije çykarmandyr, ýa karar kabul etmändir. Ýa-ni soňam, soňky pursatda soň ýurtdan gaçyp gitmegine mümkinçilik döredýär. Enne nädip meni ýygyna getirmeli, şu arada kelle döwüýär. Bilen meni problemi bolupdy. Enne aýçyk bolýan zadym, ştaýda men uzaga çekdirmän görüň, ýarym saatdan geçipdir ýurtdaşlar. Ine Amerikada ýanky Epstein Gate, Ukrainada da Mindis Gate, ine şular halkyň aňyny bulaşdyryp otylar. Enne näme boljak? Ertesi güni belli däl, siýasat bulaşdy. Ine erti Trump näme diýjek? Şunu nädip şu ýagdaýdan ol çykmaly halkyň öňüne. Ya ýene de ene şu mal aýdyryp durşy eger inanylsa onu Trump Putin bilen görleşipdir, ene şu bir hepden dowamyny ýaraşyk geçirmeli. Şoňa ýanky Zelenski gol çekmäň şonu mezur etmeli. Esasy da şular üçin, şu Zelenski'ye karşı durýan güýçler üçin Zelenski'ni wezipeden aýyrmak. Ýöne uruş wagty saýlaw geçirip bormy? Elbette ýok. Ukraina halkynyň deňärsi bolan ýurdun daşyna gelipdi. Ikinciden şuň kun näme zerurçylyk bar Zelenskiň çarşymagy? Uruş gutorsun, alalaşyk baglaşylsyn, dardan asyn şol adam günahyny boýuna goýundy. Ýöne şuň kun ol halkyň garşysyna göneden jenaýaty ýok. Enne şu mal mindi için şu ogurlarını diýilýän akly 100 milyonny alandy. Ol aňyrda Epstein'in ogurlan ýa bulardan o şantajçy bilen alan milliardlaryny gapdaryny hiç adam da dogrusyny aýtsa. Ene bir iki jenaýaty deňeşdirende hiç datda. Emma bular ýöne uruş wagtyny öz halkynyň elindäki şaýyna çelli gaňyryp alypdyrlar da. Ene. Ýoksa o Ukrainaň pensionerler şu uzypsyza pensiýasynyň uzunlanam şol fronta bolsun diýip uğradyp durlar. Men bilýän bu zatlary. Ýeňisi üçin. Bular bolsa, şol ýeňisi gerekkä, bulary diňe şol ýurdu taýlamak gerek. Ine edilen, ýa edilip oturan oýun ine Ukrainada şeýle, Amerikada da beýle. Ene şuň akşam bizim wagtymyzdan erti bolýar da, erti ene näçesini çap edipdirler Epstein'in materiallaryny.
1000 sahypam, 10.000 sahypam. Ýöne çap ediljek. Hemmesi mi bir bölegi mi? Aýdylşy ýaly Trump'a degişden aýryp ýa içindäkisini düzedip başgaça beriljekmi? Onu bilýän adam ýok. Ýöne inni aňyrda da halkyň gahar gazaby ýetjek derejesine ýetdi diýen sebäp bahalar galyp gidip otdy Amerikada da. Trump söz berdi, men sizini balköörüne batyran dedi. Ýok. Ýaka eden zady şo serhedi baglap, serhetden geçen kontrabandistler ýok dedi. Ay, onu bugün olmasa erti yenem gelir. 7 tane uruşu yatırdım diye yatırana üstüne biraz su septi. O körap dura aşağı, üstü kurbalarına da aşağı yanıp dura uruş diyen. Hani Palestina dedi şeyle şu mahalana kırılık gidip o millet. Beyleki yer dedi. Hani İran'ım hani komşu devletler bilen paltada pıçak Hindistan'ımızda oturmadığını Pakistan'da ay kara diyen rahatlık yok. Yani vaatlayınca şu dine Trump Nobel bayrağını alyansa sesini çıkarmadı ilan yali şuraya siyaset. Hakikaten yurttaşlar dünya döndürülü ol düýpli siyaset alıp baryan siyasetçilerim yok. Öz siyasetine ya beren sözüne ıgrarlı siyasetçilerim yok, devletlerim yok, hiç de yok. Herkes gün güýçliňki gowurga diýişliňki diýilen zaman geldi. Hani göreliň näme gutorýar bu zatlaň soňy. Bolýa onu yurtdaşlar sag oturun, hemmäňiziň öýüňizde saglyk, wagt tapdygymdan ýagdaýymyň çatdygyny siz bilen duşurun, habarlary ýetirip duran. Sag bolun.